Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärdiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkiýedäki köýne pasportly migrantlaryň Türkmenistanyň ilçikanasyna ýa-da konsullugyna gerekli dokumentleri almak barasynda duş gelýän kynçylyklary ýa-da proseduralary barasynda gepleşigimiziň myhmany Türkiýedäki Türkmenistanyň grajdan aktivisti Rozbay Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldin. Hoş gördük devlet. Rozbay, naha Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerine Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlaryň problemalary barada, Türkmenistanyň migrantlar üçin Türkiýedäki kanuny çykalgylar barasynda häli şinni maglumatlar berilýär. Şu maglumatlar esasynda da dinleyijilerimizden esasan şu Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlardan, onda da Türkiýede maşgalaly bolup, çağaly şu bolup ýaşaşyp gören maşgalalardan köp sanly hat gelip bolýar redaksiýamyza. Maňa jaň edip soraýanlar hem bolýar. Türkmenistanyň ilçikanasyna ýa-da konsullukda meselem köne pasportly bolup bir dokument aljak bolsaň nikada durmaýanyň barada ýa-da hiçkili suudi işiň bolmady barada hat aljak bolsaň kynçylyklar çekilýär diýär. Şu temada seň nähili maglumatyň bar? Öz başdan geçiren ýagdaýlaryňy, tejribelerini Dünya Türkmenleri bilen paýlaşaýsaň Rozbay, söz sende. Sağ ol devlet, söz verelim için. Türkiye'deki Türkmenistanlı migrantların ağlavası şu sayede dini nikahlarını yaşayan Türkmenistanlılar var. Maşgalaya kurup, çağalı, çoğalı olup, bunların əhlisi diýenýaly köýne pasportly. O yüzden bunlar ne yapacaklarını da bilen yok. Şol özlerini resmi ýagdaýa geçirmek için, yani kanuni ýagdaýa geçirmek için barıp şol bizim öz konsulluğumuza yüz tutýarlar. Konsulluğun istese cevap ver, istese de seni maliýary izne gaýtaryp goýardyr. Onu da halk bize gelip aýdyrdyr, ýetirýärdir. Dünya Türkmenlerinin geçen günkü sanımda Türkiye'deki Türk Permit şirketinin yol başçısı Murat Erşahin bellek geçti. Şöyle köýne pasportly olan Türkmenistan'ın raýatlaryny resmi nikadan geçirip berýänligi barada bellek geçdi. Bunu ähli Türkmenistanly migrantlar derdi dinlediler. Şimdi ha şol ýanky Murat Erşahin'e var diýseler, Murat Erşahin olary nikasyny resmileştirip berjek. Hiç olmanda Türkmenistan'a gitdiğinde elimde bir derdi maşgala ýagdaýy barada bir hatın resmi nama bolýar elimde de. Özüm bir iki saata şahit oldum. Bir iki tane vatandaşımız barıp resmi namaları cemle bir ayın doğumda tapşırýar. Ondan sonra sana derdi bir yıllık möhürete oturma ruhsatnamasını verýärler. Aýdypdyrlar öz konsulluğumuzdan gidip özümüze değiştik olan genäçe işler hiç bir bağlaşymyz bolmadyğı barada öz konsulluğumuzdan hat getirin. Suudi işi bolmanlygy barada. Suudi işi bolmanlygy barada. Ol vatandaşlarymyza näme? Ol iki aýalda raýatymyzda baryp durup ýanky bizim konsulluk diýip birinciden biz size bunu 45 gün içinde verecek diýip. İkinciden 45 günlüğüne karışsanız alarsınız, karışmasanız bu zat yok diýipdir. Kaçan gelse şonda verecek diýipdir. Suudi işi bolmanlygy barada hat almak için 45 gün karışmalı. Yaşaş ruhsatını tapşırmak için de bir ay möhlet verýärler. O 45 günün içinde gelecek mi, gelmeyecek mi? Onun hem garanti yok. Onlar dil ucu aýdypdyr ona. Köýne pasportun ekeldi, köýne pasport soraýarlarmış. Köýne pasport eltenden soňra 25 Amerikan dollary Deniz Banka töleýän. Köýne pasportun hem her sahypasyny 3 exemplar olarak kopyasyny çekip, yani 32 listlik pasaportu 96 list edip kopyasyny çekip konsulluğa tapşyrmaly. Şol işi oňaran ýürite bir ştaýda okaýan bir talip bar eken, şolaryň öz adamy, o talipam sana 250 dollary Türkmenistanyň Adalet Ministrligi tarapyndan ýürite tasdiklanan şol kagyzy senin eline şol konsulluğun araçsız bolmagy bilen senin eline äkelip berýär eken. Onu da biz ýolunu bildik. Yani hökümet Türkmenistan dokumenti Karawazarda düzeltip bolýar diýende araçylaryň üstü bilen şeýle. Elbette. Çok Karawazar sistemasının yolundan ýöresin 250 dollary onu bir günün içinde alıp bilýär. Bu da ondan şol Türkmenistanyň migrant aýal ondan aldymy şol dokumenti? Yok, vermedi. Ol aýal 250 dollary berip almadı. Gaýtan tersine men ol aýalyň özüm derdeki akbolçular bilen birlikde hereket edip gönüş ol göç idarasyna baryp şo taýda bu aýalyň Türkiýe Cumhuriyetinde kalması için Türkiýe Cumhuriyetinin Adalet Ministrliginden gerek olan hata ol şu Türkiýe Cumhuriyetinden aldı şonu. Yani Türkiýedäki suud edilmedi o şu wada hiç ýyly suudi işiniň bolmanyny barada, suud edilmäni barada gerek bolan haty Türkiýeň
Türkiýeň Adalet Ministrliginden aldy şeyler. Evet, evet, o Rozbay, ýaňy şol Türkiýedäki migrantlaryň dokumentini düzeltmek üçin gerek bolýan şol suud edilmede baradaky hat üçin konsullukda we konsulluk bilen baglanşykly duş gelýän kynçylyklary barasynda maglumat berdiňde. Ýene şu Türkiýedäki migrantlaryň almakda kynçylyk çekýän ýene bir dokumentiniň birem nikada durmaýany baradaky hat diýilýär. Şu arada inha Türkiýedäki ýanan hukuklary barada tagalla edýän aktivist Türkmenistanyň arzuwuna açak maglumatlaryny alaly. Sözü häzir arzuwa berýär. böyle. Şeyle bir zat açak olan men sana bugün yeni bir can etti. Bana Türkmenistanlı yılanlı etrafından 40 yaşında bu ayalmış. Kana değerik geliptir. 9 yıldır mı değerdi. Birine durmuşa çıkacak boluptur. Türkmenistan konsolosluğu bana nikahı bolmandığın barada kefilnama. Dokument o kefilnama. Şunu bermendir, şunu bermensin. Bu ayalan zaksını edibilmendir. Şu an diye men gorkyan, men çağa doğurmana gorkyan, arzucan men neyem etmeli deyip soradı. Şeyle yağdayda bolan gorkya. Eğerinin zaks katını alıverin. Çağa doğuracak, çağasını doğru bilen yok. Neyle düşünürsen bilem yok yani. El ayağı bağlantıdır. Şeyle bir yağdayı da işin içinden çıkabilmen, ne ettiğini bilmen ortada aylanış görülür. Şunu aydayım. Ben Türkmen konsoluna can ettim. Ben Türkmen konsolunu telefona çağırıyorum. Türkmen konsol telefona gelen ok. Yöne özünü o konsolun sesini duyan ben. İşleyen konsol sesini. Oradan asistanını, gorletiye asistan diye şeyle olmuş, böyle olmuş. Biz şu kağıdı diye, biz şu dokumenti diye veriyoruz. Boy verin adresimizin ha şudur, telefon numarası budur. Gelsin bir yerde Ankara'da şu dokumenti bizden alsın diye. Bolya diyen benim ayalı sotak koyu verin. Yine ayal şunu alıverin ok. Neyem şunu alıverin? Alırmaya vermeyelim. Şu dokumenti. Çağırılan veren ok, o dokumenti diyen mi? Özü çağırıyor. Telefonda şey diyeyim ayca. Şeyle tıkırlanıyorum korkuyor. Ya men sesimi zapis edip oturan olsa neye mitecek ben deyip korkuyor şu. Son için gelsin hemen okeydir. Deyip gidiyen şu tak. Giden son baransın yok diye. Böyle bir zat yok. Derru Türkmen sana izin alaytık gitti. O men bir değerim var, çağım var, işim var, aşım var, şunum var. Bizi bağlan yok diye sen gitmen gerekten diye. Yine şun yalı yağday. Ben bunu bir yerde Türkmenistan'ı utanç nimet etmek için aydıp oturamam. Ben bir yerde hani Türkmenistan şöyle işi bizim hakkımız, hukukumuzu korasın. Bize yol korkasın, bize kömel etsin, bizimle işbirliği yapsın. Neye mi etmeli? Türkmenistan'ın dışındaki Türkmenlerin gidip işlep gören, rehdent migrantlarının yaşap gören yurtları dünya Türkiye değil. Başka yurtlar var. Yine biz Türkiye'de ben 10 yıldan beri Türkmenlerin hakkı, hukuk için zat alan ok. Benim mesela yol korkası kömel edip koyuveren. Gerekli kuramalara can edip yolunu korkası koyuveren şeyle. Yine bu men etmeli zadım değil devlet. Şunu açacak böyle. Şu an men Türkmen konsolunun etmesi gereken işi edip oturun. Bunun için pul alamak. Yine Türkmen konsolu utanman. Bana işini ettirip oturup pulunu alıp aylığını o iyi otur. Rozbayna arzuwu dinledin. Inha arzuwuna maýdy şeýaly nikada durmaýanyň barada hat almak gaty kyn bolýar diýär. Bu barada sen näme bilýän, nähili tejribeler başdan geçirdin Rozbay? Dogrymy hakykatdan? Indi esasında bir sözden aýdymyz dogry, dogrylygyny bilýär. Rozbay taýda bir zady bellep geçek bolýanna. Gynansaňam Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň şuňky sanynaky edilýän gurrunlar maglumatlar bilen baglanşykly bize Türkmenistanyň Ankara'daky ilçihanasyndan ýa-da İstanbul'daky konsolluğundan gynansaňam maglumat almak başartmadyr Rozbay. Azatlyk Radiosynyň habarçylaryna habar almak olar hiç başartmaz. Çünkü Türkmenistan konsolluğu da Türkmenistan'ın işlendik bir edara karşısına can edip sana cevap vermeyecekleri de belli. O Türkmenistan'ın özünün iç sistemasında var. Bu bir. İkinciden hem Türkmenistan İstanbul'daki konsolluğu, Ankara'daki hemen bilemek konu İstanbul'daki konsolluğu hepsinin 3 günü işleyer. 3 günün hem içinde kime neyime cevap vereceğini de bilen yok. Onu da kellelerindeki fikirlerine göre işleyerler. Onun işleyen günlerde hepsinin 1., 2. ve 4. günü. Aynı şeydi ben o konsolluk adı var mı? Var. Ondan soňky temamyzy jemlesek, şol Murat Ersahynyň maýdy şeýaly, arzuňa maýdy şeýaly Rozbay onda hereket etmeli, kanuny mümkinçiliklerden peýdalanmaly diýenmi? Elbette ki öýde yatsaň näme, sana kim näme agzyna getirip tutup berer? Özüň öýden çykman oturan yerinde sana hiç kim issadem etmez. Eger hak hukukdan peýdalanmak maksady var olan vatandaşlaryň ählisine seslenýän halen geçler, eger elinize bir delilnama almak isleyen olsanız, şu taýdan başkala Kur'anyňyz barada, çağalyňyz barada, berde bir korkar zat yok. Eger korkup oturarsa önünde, onda otursunlar. Çıkmasınlar, başına gelende özleri çekecektir son. Rozbay, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Sizem sag olun. Taňra hakysyn. Dünýä Türkmenleri
Dünya Türkmenleri